Gün dogor, ay dogor öz wagty bilen. Öz wagty gelende süýjär almalar. Başagay durmuşda darykma kalbym. Gyssanma, hemme zat yer ber bolar. Bir ömürde müň alada gaýgy bar. Adamlaryň garasy bar, ahagy bar. Şükür ýöne ähli zadyň çägi bar. Gyssanma, hemme zat yer ber bolar. Buğdaya suw tutsaň, çayır da ganýar. Laçyny öýkünip garaga da gaýýar. Çiwikler çüýreýär, töňgeler galýar. Gyssanma, hemme zat yer ber bolar. Eşegiň ýydyna tirkelen düýe, namusdan ölenmiş öz etin iýe. Urpak tozan gider, butnamaz gaýa. Gyssanma, hemme zat yer ber bolar. Mydam bolup durmaz dokudyň doly. Başyňy belen tut, pesse tut päli. Küşdüň mallarynyň dikilşi ýaly. Gyssanma, hemme zat yer ber bolar.